Gepliyer Adatlyk Radio Teset habarlar gündölügümizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. MTS Türkmenistandan hat giňişliğin talabyny öňe sürüp indi $1,5 milliard talap edýär. MTS-iň umumy ýetkileri häzirki wagtda $1,5 milliard möçberinde ketkilenýär. MTS özüni kanagatlandyrýan netije gelinýänçe we hakyky özüne dolýança öz talaplaryny arbitrajda aýgytlyk goramakçy diýip Interfax agentligi MTS kompaniýasyna salgylanyp habar berýär. 2018 yılın iyulunda MTS Türkmenistan'dan şikayet edip Dünya Bankynyň ýanyndaky maý goýumlara degişli dawalary seredýän halkara merkezine ýüz tutdy we Türkmenistanyň häkimetlerini özüniň MTS Türkmenistan kompaniýasyna ýurtdan gysyp çykarmakda aýplady. MTS 2017-nji ýylda Türkmenistanda öz işini bet etmäge mejbur bolupdy we şonda öz çeken ziýanyny $750 million möçberinde ketkitläpdi. MTS-iň metbuat gullugy kompaniýanyň Türkmenistandan talap edýän pulunyň möçberiniň arttyrylmagyny 2019-njy ýylyň mart aýynyň aýagynda geçirilen soňky gararsyz hataplar bilen düşündirilýär diýip Interfax habar berýär. Maglumata görä MTS-iň arzynyň serediljek wagty bellenmändir. Mart ayında kompaniýanyň vice-prezidenti we MTS daşary ýurt kompaniýalary biznes birliginiň müdiri Andrey Smelkov häzirki wagtda Türkmenistanda ulgamyň sökülýänligini we biznesi soňlamak boýunça işleriň geçirilýänligini, tiz wagtda kompaniýanyň ýok edilmegine girişiljekdigini gurrun beripdi diýip Interfax belleýär. MTS Türkmenistandaky müşterilerine öz hyzmatlaryny 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda toktadypdy. Şonda MTS-iň metbuat wekili Dmitriy Solodovnikov Adatlyk Radio hökmetdeşliginde kompaniýanyň Türkmenistandaky işini dowam etdirmek üçin Aşgabatyň birnäçe ruhsat dokumentlerini uzaltmandygyny aýdypdy. Ortet kompaniýasy Türkmenistandaky işini bet eden pursatynda abonentleriniň sanynyň 1.700.000 bolanlygyny aýdypdy. Reuters agentliginiň maglumatyna görä, MTS-iň Türkmenistandaky şirketiniň girdejisi kompaniýanyň umumy girdejisiniň çak bilen 1%-ni emele getiripdir. Türkmenistanda 2006-njy ýyldan başlap işleýän MTS Türkmenistan halkara suwduna ilkinji gezek bermeýär. Mundan öň 2011-nji ýylda maý goýumlara degişli halkara merkeziniň MTS kompaniýasynyň Türkmenistanyň hökümetine garşy arzyny hataba alanlygy habar berilipdi. MTS 2010-njy ýylda da Türkmenistandaky işini bet etmeli bolupdy. Şonda kompaniýa öz lisensiýasynyň toktatylmagynyň doly delillendirilmänligini aýdypdy. Emma soňra 2012-njy ýylda kompaniýa türkmen bazaryna gaýdyp barypdy we ikinji gezek onuň işi 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda toktadylypdy. 2011-nji ýylyň mart aýynda MTS öz daşary ýurtly paýdarlaryna açyk hat bilen ýüzlenip Türkmenistanda maý ýatyrylmagyna öz ynamsızlygyny bildiripdi. 2011-nji ýylyň başynda MTS Türkmenistandaky işini bet etmäge mejbur bolanlygy zerarly $600 million möçberinde ziýan çekenligini aýdypdy. Kompaniýanyň halkara arbitražyna ýüz tutup Türkmenistandan eden ardy taraplaryň özara düşünişmeginiň netijesinde çözülipdi. 2010-njy ýylyň awgust aýynda MTS türkmen bazaryna dolanyp barypdy. 2017-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistanyň ýurtdan gysylyp çykarylan MTS Türkmenistan kompaniýasynyň ýerine Aýnazar atly täze mobil ulgamyny döretmegi planlaşdyrýanlygy barada maglumatlar peýda boldy. Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri bu ideýanyň ýurdun prezidenti tarapyndan goldananlygyny habar beripdi.